Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Şu gün 2026 ýylyň 2 fevral duşanba güni hoş geldiniz. Türkmenistan'ın Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Hormatly izleyijiler, ine şu gün bizim temamız Türkmenistan'dan gelen habarlar ve Azat Şyhybyň, ýagny Hojadurdy Şyhybyň maşgalatynyň şu günkü ýagdaýyny men size görüň bereyim. Sebäbi ýadyňyzda bolsa Hojadurdy Şyhybyň 2 basyldy bir güne basyldy 1'e 20 ýyl beýleksem 19 ýyl ýalňyşmasam men häzir aýdyp geçerim. Ine şolar bir güne basyldy. Ine şo arada biz häzir görüňeler we şolar Türkmenistanyň polis, prokuratura guruluklarynyň korrupsiýasynyň üstüni açdylar. Ine şo arada biz görüňeler. Hormatly izleyijiler, biz şu gün hem TikTok'da hem YouTube'da hem Facebook'da bir topar kanallarda bir wada efir edýär. Şonuň üçin bizim kanalımıza yazın, like basın ve öz fikirlerinizi komentar hükmünde yazın hükman. Sebäbi sizin pikiriniz gaty wajyp, siz pikir yazıp, öz düşüncelerinizi, pikirlerinizi östürüp, biz jemle turup bilýär. Egerde siz pikirlerinizi aýtman, bir garada dursaňyz, onu sizem bizim östmeýär, jemle dem östmeýär, biz beýle haklar ýaly, ýagny azat hak bolýar. Şonuň üçin hiç kimden gorkmaň, kyn görmäň, ýazyň öz pikirinizi. Siz pikir aýtmana hakyňyz bar. Nirde bolsun? Dogruçul zat aýtmaga, adalatly zat aýtmana hakyňyz bar. Onu Allah Taala size berýär. Onu konstitusiýa size gorýar. Hiç bir gurbanyň bir kezzap ýa serdar kezzap size ýa-da şonuň güjükleri, polisler we emheme size bir zat diýmeni haklary ýok. Ne Allah tarapyndan, ne de durmuş tarapyndan, ne de konstitusiýa tarapyndan. Yani şonuň üçin gelin biz öz efirimize başlaýan hormatly izleyijiler. Men size birinji bilen bir näçe kadrlar görkezjek. Türkmenistandan gelen kadrlar. TikTok'da men görkez bilemok, siz eşitip bilýäňiz. Ondan men YouTube bu tarafdan her wagty edişim ýaly TikTok'a gelerim. Paýlaşyň efiri we öz pikirlerinizi siz TikTok'da ýazyp bilersiňiz, men soň okarym. Ine ünferin hormatly izleyijiler. Ine Türkmenistan'da men häzir şuna maýryn, şuraya köprak görkezler ýaly. Ine Türkmenistan'da Asuda Osmanyň aşagyna, Baý Türkmenistan'da näme bolup geçýär? Şuraya sünk satylýar bolýan adamlar eti pul ýetmän sünklere de pul ýetemok. Sünk alman. Ine şuraya arkada aldanma. Ine kadra tevdinin hormatly izleyijiler. Ine Türkmenistanyň ýagdaýy. İçimde bir şey kanıyor, keskin bir veda. Aslında şahane bakışına. Bir şey soruyor içimde. Yine her bu kadrı gidip durayım hem bir mut. Iten olmalı. Ayo yanlışyan. Iten ok baş kadrım. Yine Türkmenistan'ın yolları, vilayetlerin etrafının yolları. Lütfen. Elbette bu arkadaş şehirler. Şundan erkekliğe geçermeden. Taktılar. Avo. Marul aşkavalar aldı. Kreye diyorlar. Avo. Şu eşekler şu yoldan geçermeden. Adam geçer yalan. Taktıdır bular. Marvel ayet ödemi. Yine taktılar. Marul aşkavalar aldı. Kreye diyorlar. Gitmelin orada gelen arkaya. Vay patsadı kollayın beni. Taktıdır bular. Tuğulüme yine şuraya yaş olunlar oyaymasa şu kadrları goýup bolup men size bir daha da diýelim. Şu Guteriş gelýär. Guteriş ýa-ni onuň başlygy, OBS'nin başlygy şu hemmeti Türkmenistan'a pul alýar. Gurbanyň serdaryň ýa-ni günden özünden ýa ulum adamlar, ministr we tiplerden. Gün pul alýarlardy, gözlerini ýa Türkmenistanda bolup geçenler. Şonuň üçin bol keçen dağıtlar gözümýarlarda bir daha da ýalışlar.
Näme etdiňiz dedim. Informasiýa daşyna çykmadyn. Menem uruljak gel. Ýa-ni goýlanjyň beren informasiýa gaty wajyp. Şu ýaly näçe köp informasiýa çykarsaňyz daşyna, ýagny hakykaty video edip TikTok'a goýsaňyz, ynanyň çalt düzelýär Türkmenistan. Gorkmaň, şuların hemme zady falşiwy. Serdar bilen Gurbanberdi Muhammedow absolut hemme zady falşiwy. Şoň üçin şolar gorkýar. Egerde hemme zady hakykat, halk töýýän bolsa, sen milli lider bolýan bolsaň, sen arkada bolýan bolsaň, iki gahrman bolýan bolsaň Türkmenistan beýleki ýa-ni arkada Serdar bolýan bolsa, bir ýerde gahrman bolýan bolsa, onu näme de gorkýar bular? Näme internet ýapýar? Näme ýollar ýapýar? Näme vilayetden Aşgabat'a gidip bolmak? Näme şular kadrlar çykaryp bilen? Näme diňe arkada şäherden ötürýär, vilayetler, etraplar, oğullar ýa-ni köçeti dur. Awa beýleki ýurtlarda problemalar bar. Olar aýdýarlar, görkezýärler, edýärler. Bizde aýtmagan bolanok, görkezmeýän bolanok. Kaçan düzelir onda? Aýdyň şonu. Indi kadra derdim. Ine men her arkadaş şäherden bolýarm, görürsiňiz. Şu olary derdim we arkadaş şäherine derdim. Ha, bunu çaymanın da çıkıyor. Şu videoyu koyayım. Yine şu videoda bizim vatandaşımız Rus-Ukrayna uruşunda Ukrayna tarafından tutsak edilýär. Şöyle de aytıp geçer. Ne için şol uruşa gidiyor? Lütfen. Бередов Максат Давлетмурадович 24 марта 1980 года. Вы гражданин какой страны являетесь? Я гражданин Туркменистана. Недавно пришел в Россию, чтобы зарабатывать для себя, для семьи. Вооруженные силы Украины зафиксировали очередной случай сдачи в плен гражданина Туркменистана, завербованного для участия в войне против Украины на территории Российской Федерации. По словам украинских военнослужащих, человека обнаружили с помощью тепловизионной камеры, сопроводили дроном к безопасному маршруту, после чего он подал признаки капитуляции. Несмотря на активную фазу боевых действий, украинская сторона прекратила огонь, оказала гуманитарную помощь, передала воду и средства для согревания и обеспечила безопасное сопровождение. В тыл пленным оказался Нарядов Максат, гражданин Туркменистана. Он сообщил, что подписал контракт 14 ноября 2025 года, рассчитывая заработать деньги для обеспечения себя и своей семьи. Этот случай вновь подтверждает, Yine şu maksat neredir? Özünün maşgalatını eklemek için uruşa gidiyor. Öylem Ukrayna'nın Rusya ardından uruşa gidiyor. Öylem agresiya tarafa gidiyor. Şunu Serdar Berdi Muhammedow ünsvermeli. Bizim takminan ölçümüz boyunca 200'den gowrak adam yaralandı, öldü. Şunun 87'si morgda ýatyr. Şunu alan Türkmenistan. Ukrayna'nın içkanatını yol boş son ılgamaly, Russiýanyň içkanatını yol boş ılgamaly. Türkmen gражданanyň jesetleri o ýerde ýatmaly meýdan. O ikinji soru haýdy sebäplen olar gitdiler. O häzir bir seredem dok. Ýöne bizim seredýän zadymyz häzir esasan näçe şol jesetler şo ýerde ýatyr. Eger Türkmenistan elçilik etmese şol jesetlere hiç kim elçilik etmez. Ýatar şo ýerde çüýär. Şonuň üçin şonuň dogunu arnaşlary siz miýde barmaly, miýitden talap etmeli. Häkim mam ýerli häkim. Häkimden talap etmeli. Men oğlum uruşda, uruşa gidipdir, şöyle öldü, görüldü. Hemme da dedim getirin şonu. Siz Türkmenistan döwlet boljak bolsaňyz, şoň gраждany getiremeli. Yerlerdäki häkimler, vilayet, etrap häkimler olar prezidentiň wekili şo ýerde. Sen prezidentde aýtdyň bolýar. Şoň üçin çekinmeň, bir gezek häkimiň ýanyna barmagy çekinmeň. Etdiňiz problemaňyz bolsa häkimiň ýanyna barmaly. Näçe? Ol prezidentiň wekili. Eger etmeýän bolsa,
prezidente yazmalı. Bizim hekimimiz hiç tat edin yok. Çalışsın başka vekilini oydun. O vekillerin işlemeli oluyor. Inni kadrlar derdim katı vacip kadr şuna yani yine Adaatlık radyosu tuğruma men her vakt berekerler diyen Adaatlık radyosuna tevavi şunur işleyen. Hakiki %100 maglumatları Türkmenistan alıp görködiyenler yine şu maglumatları doğru. Beyleki kanallar, beyleki nemeler bilem kavakt yanlış ya maglumatlar boyunca ya katkın Türkmenistan'ı almak maglumatlar. Yine şu %100 Adaatlık radyosunun maglumatları doğru. Şunun için hem Mehmet Türkmen halkı olup biz Adaatlık radyosunu kollamalı. Şunun ailelerinin kettilerim. Şunun yani finansiyonlarını kettilerim. Şunun şöydeki işleyen Türkmen granjanlar, jurnalistler iyice onu işleyip bize haberler veriyorlar. Türkmenistan'ın içinden haberler alıyorlar. Türkmenistan'ın içinde bu Adaatlık radyo haber vericilere men köp tanıdıklarına diyen Türkmen halkının adının tevavi bizim halkımız korkuyor şunu etmeyene. Bir hakiki kahraman. Türkmenistan'ın içinde, diktaturanın içinde hareket edip, maglumatlar alıp Adaatlık radyo yali yankı çeşmelere maglumat veriyanın için köp tanıdıklarının gelecekte kahraman medalı ev olmalı hakikatten hem uruş vakti yani diktatura bilen, avtoritar rejim bilen halkın görüşen vakti birinci liniyede. Yine şuna kahramanlık liniyede ve şuna kahraman medal verilmeli. O gruba bilen terdarın eden işi yok. Yani Niyazov 5 ayda kahraman ne etti? Kahramançılık için bir eden olmalı, tertibin olmalı. Kahramançılık için bir siyasi taraftan güçlü olmalı, bir hareketler etmeli. Şu dünyada yok hareketler etmeli. Ne ettiler? Öz yani keşflerini koyup, şekillerini koyup bütün dünyanın ağırlap üstüne güllük dediler. Yani şu için Türkmenistan'ın ağrıyor. Gelin biz gelelim yani şu maglumatlara ümit verin. Levap vilayetteki yaşayıcılara men köp tanıdıklarına diyen demokratik opozisiyadan gelecek Türkmenistan'ın kurulacak cemiyetin adının men köp tanıdıklarına diyen ne şol adamlar şu yerde nırtlar kaldı. 2 avtobusun tölüğü kaldı. Derru çıktılar. Prezidentin ijetini kakadını koyman söylediler. Men ne yapacağım şu videonun YouTube'un videosunda yani prezidentin maşalatının turatlarını koydum. Hemmetine söylediler. Polisler gelip sizi götürüp alıp gidecek prezidente zat diyeyim. Prezidente diyecek kakasına da ijetine de plan edinip söylüp kimi getirsen niye aksen akıt deyip yani gönaytlar olup yani çekilip derro bakalarga çıktılar. Yine halkın yenişi. Ne şey ne ayrılmalıdır? Şun da kansa gidip netice alınmalı. Bizim halkımız şunu öğrenmeli. Eğer men prezident bolayın, sen ol, meret, sapar, tapağı yok. Halk da kansa gitmeli. Onu prezident, hükümet halka hizmet eder. Şu da adı bir yani ruhani altaklamalı. Yani şu bizim kılık kıyafetimiz adaletli için bir yere tıptırmalılar. Bir yere vermeliler. Yani ben size maslahat veren yine şunu Türkmenistan devleti bütün dünyada dine yalanlardır o. Türklerin bize serdik masalalar. Gelin dinleyelim. Pardon. Lewap vilayetinde döwlet we hususy ýetçilikdäki jemgyýetçilik transport serişdeleriniň ýol kirey narhlary birden 200 götürme çenli ýokurlandy. Onlar şo ýaşaýjynyň ýokurlanmaga garşy nägilelik protestini bildirmeginiň ýanynda käbir döwlet awtobuslarynyň kirey narhlary gaýtadan arzanladylyp tas öňkü bahasyna getirildi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 2 fevralda Sebitden maglumat berdi. Geçen hepde vilayetin administrativ merkezi Türkmenabad şäherindäki hususy awtobuslaryň narhlary 1 manatdan 2 manata kymmatlady. Munyň ýyzy türe döwlet awtobuslaryndaky bahalar 50 tengeden 1 manata ýokurlandy. Türkmenabaddan vilayetin beýlik şäherlerine hem de etraflaryna gatnaýan döwlet awtobuslarynyň kirey narhlary 3 manatdan 9 manata çelne kymmatlady. Diýip Türkmenabadly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bu ýagdaý şäher ilatynyň esasanda gündelik jemgyýetçilik ulaglaryna garaşly bolan pes girdejili raýatlaryň aglabasynyň arasynda uly alady döretdi.
Kirey narhlarynyň ýokarlanmagynyň ýanynda aglaba hususy hemde döwlet awtobuslarynyň esasy toplanyp durýan nokatlarynyň biri bolan Türkmenabadyň Gök Badarynyň öňünde awtobusa garaşýan adamlaryň onlarçasy öz nägileliklerini açaçan beýan etdi. 29 ýanwarda Gök Badaryň öňünde awtobusa garaşyp duran mahelle awtobusyň sürüjilerine, hökümete hemde prezident Serdara paýyş sözleri aýdyp köpçülikliň nägileligini bildirdi. Gok galmagal düränligi sebäpli Badaryň polisiýa işgärleri gelip olary köşeşdirmäge tinanşdy. Soňra-da olar häzir galmagaly bet etmeseňiz amma ony çagyrýarys diýip gorkutmak bilen mahalläni dargatdylar. Dip Badaryň töwereginde ýaşaýan we waka şaýat bolan Türkmenawatly anonimlik şertinde gurrun berdi. Bu protest aksiýasynyň ýygy süre şol günüň ahirinde şäherdäki döwlet awtobuslarynyň kirey narhlary gaýtadan ardanladylyp tas öňkü bahasyna getirildi. Muňa garamadan hususy awtobuslaryň we Türkmenawatdan vilayatyň beýleki şäherlerini hemde etraplaryna gatnaýan döwlet awtobuslarynyň kirey narhlary ýokary bolmagynda galýar. Bu ýagdaýlary Türkmenawat şäher häkimligindäki çeşmämiz hem tasdiklap döwlet awtobuslarynyň ýol kirey narhlarynyň ýokarylyp Ine hormatly ýerleşler, özüňizi görüplersiňiz, ine ýa-ni şul Azatlyk radiosyna girip şoýdan habarlar alýarsyňyz. Gelin inni habar edelim. Men şoň üçin Türkmenawat şäheriniň adamlaryny şol gataktiv, şo ýerde bir adalatlyk bolsa büküp çykýarlar. Ine şeýle bolmaly, Aşgabatym şeýle bolmaly. Balkanam şeýle bolmaly, Maram şeýle bolmaly, beýlik vilayetlerim şeýle bolmaly. Biz şonu edämeli. Indiki ýazarlaryň men şunu näme görkezjek bolýan, ine biziň bir aktivistimiz şunu onu ýolady, Murad aga şunu görkez. Näil halk, ine Gazakstanyň halky häzir galdy. Näil halk gorkman aýal maşgala ýeke çykyp, ýa-ni hökümete garşy, ýagny polisiýa, MHM garşy. Hökümete garşy biz hiç wagt bolup bilemdik. Ananyň biz hökümete garşy däl. Biz nägeliklerimizi bildirýär, ýa hökümetiň ýangyşlaryna. Ol hökümete garşy, bir döwletimize garşy däl ho. Näçe egerde Fransada bir günne bir 30 sany manifestasiýa geçen bolsa, o näme watan dönüklermi? Ýok. Olar ardylarına ýa hökümete garşy däl, pikirlerini aýdýar, hökümet eşdirýär we meseleler çözülýär. Ine ýadyňyzda bolsa Fransada agrikultur öňe çykdy. Ýa kolhozçylar öňe çykdylar. Hemme ýerini beklediler. Ananyň şu ýerden bir 150 kilometr barmagyna 3,5 saat gerek. Şkolalyň içinden barmaly diýär. Ony nemeler blokladylar. Hemme kabul etdi, bizem kabul etdi. Dogry edýärler. Hakları var. Hormat goýýar. Högünüp gidemdi o. O dogry edýär. Şeý dip şular jemgyýet saklamasa, manifestasiýa, protest hökümet seretmeýär. Ine şoň üçin haçandan siz manifestasiýa, protestlerini siz watan dönügi, siz döwlete garşy, siz hökümete garşy. Watan dönükleri Türkmenistany ortaýa tatan Serdar we Berdimuhamedow gurbany boly. Bular watan dönükleri. Şular halka seretmeýän üçin sen çykýan. Nägeligini aýdýan. Sen näme watan dönügi bolýarmy? Ýa sen Türkmenistana garşy bolýarmy? Ýa sen hökümete garşy bolýarmy? Elbetde ýok. Şuny ýa MHM ýa polisiň pikirini düşündürüm. Men egerde ertir çörüň bahat galsa, men hökümete garşy çykamok, men şoň bahatyny düşürüň diýip çykýan diýip. Düşündürüm şoňa. Eger sen şoňa düşünmesem, bar mektebi täzeden başladyň. Birinji klasdan başladyň şoňa. Diýmek düşünen nokta. Diýmek on ýa-ki akly, onuň ötüşi, şol wezipe ýa-ki degişliler, şol gitmeli şol wezipeden. Polis bolsun, MHM bolsun, ýok polis baran ýerine kapitanama, mayorama, podpolkovnikama, MHM-de var, ulu wezipeler. Näme diplomy ýokdur diýen ba? Düşündirmeli. Samtykla urýar. Samtykla aýdýar, halkam iýýär ony, imsimden dargyýar, uttuk diýär. Ýok, düşündirmeli. Dogonjan, men hökman suratda näliklerini bildirmeli, bakalar galyp gitdi, men çağırym näliklemeli. Düzet, problema ýok. Düzetmesem durjak şu ýerde. Barın prezidente Jangadyň Serdar janyň kakasyny getirin, ýa-ki mazardan çykaryp çözüň meseleni. Men Serdar'a garşam däl, oňa da garşam çözüň. Eger Serdar gelip bizi polisiýa ýatjak bolýar, ona Serdar'ym kakasynym ijetinim planda aýdym. Haky ýok hiç ýeri. Şoň üçin
Sen öňe çykdyňmy? Nälik bildirýärmi? Serdaram, kakasam, oň bajytam hormat koymaly. Sen näerde baharan galmagyna, sen näerde şu zatlaryň bir kanun ýagdaýda bolmagyna. On dol hakyň bar. Korkuş göremem. Protest etdim. Sen vatan düşmany, ýa-ni nime düşman? Sen birinciden düşman olaňa. Sen gerekli adam. Döwleti, jemgyýeti, Türkmenistan ötüşine näçip? Sen indikatorjyk, sen signal berýän. Serdar, Ferit, ine şu ýerde problemi var, şu ýerde bahalar galdyrdylar. Sen Ferit diýip üntüni çekmek üçin sen çykýan. Sen o kömek edýän işlemeni. Şoň üçin çykanyňda düşünürüm. Biz Serdar Berdimuhammedow kömek etmäne çykdyk. Şu ýaly bir kanunçlyklar, ikisi bahalar galdyryp ýörenleri üntüni çeker ýaly, şoňa ýetirer ýaly biz çykdyk diýip düşünürüm. Biz oňa da garşy däl, Ferit'e de garşy däl, hiç kime de garşy däl. Ýöne şol bolan waka biz garşy. Näle ýaşamaly diýip düşünürüm. Düşünmeyen olsa, samsykla urýan bolsa, ama onu getirip besad etjek bolsa, ha, siz yara bilen bir çocuk bolýarmy? Baharam galdyr. Biz dep girecek bolýarmy? Onda bilen yara galmaly. Näle adatlygymy diýip, näle adalatlygymy gorar sizden. Hem ona yara garar. Size gatylykda bir 20 sany, bilen 4 milyon. Näle durjak öňünde diýip aýdyň şoňa. Şey dip, her adam şey dip pikir edip, şol atlar aýtsa, onu çekilýär. Yine çekilirler ha. Mesela der çözdüler. Indiki nime kadrat edilin, hormatly ilişler. Yine şu kadr ýanky Gazakstanyň kadry. Pardon. Sıvay, sıvay, sıvay. 12-20 dakika. Sıvay, sıvay. Yine ünsörüm, şu ýaly halky üçin orta çykyp, halky dogry ýola salmaly, hiç wagt utanmaň. Hiç wagt çekinmeň. Halka dogry ýola ökülmäni, ýagny adalat ýola ökülmäni çekinmeň. Awraýarlarsyňyz we şo ýerde size ýagny dinlärler de üns çekerler. Polisiýada düşündürün, halka da aýdym, ine şu ýagda bir näme etmeli? Ine bahalar galdy, ikisi galdy. Al aýlyklar galdymy da ikisi? Aýlyklar galan ok, pensiýalar galan ok, pasobiler galan ok. Siz ýankynyklary ikisi galdyk bolsaňyz. O lewapdan Warşawada biri ýaşaýar. Aýdýa, sizin ýanky bir produktaň adyny aýdýa, Azatlyk radiosyny dinlen gowy. Şo ýerde ýanky sesini öýtdirler. Berde şu 5 manat bahasy var şoň. O näse 50 manatdan satylýar şol atlar. 10 etse Ýewropaňkydan 10 etse ýokary. Adem aýlyň galany onça. Näle ýaşajak? Dogry düşünüň, biz baý döwlet, biz kösünmeller atly. Egerde şu haramzada arkadaş çakyny gurmayan bolsa, egerde pul oglap, obyekler bahasyny köpelip gurmayan bolsa, siz bunu ýaly kösünmerdiňiz. Dogry anlaşylyňyz da şu ýurtda urşa gitmedi, ölmedi, kösünmedi, maşgala bolup ösürdiňiz. Häzir 2 çağın bolmasa 6-7 çağın bolmaly diýen. Şuňam şoňa. Bizim geljegimizi ýaly şol 2 san artyp. Ne şoňa düşünmeli. Şoň üçin siz yerlerde, siz uruşda, siz näliklerini bildirin, boldy. Şondan geçmeň. Bilirim ýerine ýetirýärmi? Berekerler. Ýerine ýetiren okmy? Üýüşüp köçkü çeli barmalan bolsa barym. Men size görkezeyim, bir köçkü çeli bar ýa. Indi kadra derdirin, ine vatan habarlary. Ünsörüm. Şu ýaly kynçylykda köçeler ýok. Halkymyz kösenýär. Bir uruşa gidýär öýle, ýanky zordan galýar. Uruşda näçe adam öldü, näçe adam matrukmeler spisaklar ýok. Bize maglumatlar ýetýär, Türkmenistan habaram ýok. Şo ýerde 300-den gowrak adam häzir şun kuny söwüşip ýör. Russiýa tarapyndan. 80 adam morgda ýatyr. 200 golay ölü jemi.
Ondan daşar 300 görüşüp gör. 500 olay adam başardı. Näçip Türkmenistan hökümeti çäre görnok, gidenok, görenok, pasollar, konsullar var. Näçip şu zatlara ýa-ni durdanok. Biz näme urşud? Atuda atmanymyz baka näçip biz urşud beli. Atuda atmançylar men sizden soraýan. Näçip bizim halkymyz urşud diýär. Atuda atman baka, arkada zaman baka. Arka botlar, han jogap berme bana. Komentarda ýazyn kyn görmän. Ine derdim, şu kıyınçılıklarda Türkmenistan näme geçer? Unutmayalım. Olimpiya stadionunyň öňünde boljak halkara futbol bätçiligine taýýarlyk derejesi bilen tanışdy. Häzirki döwürde gahryman arkadamyň başlanýy we tagarlat bilen hesaplandyrylan arkadagy futbol topary Aziya Futbol Konfederasiýasynyň 2-nji Çempionlar Ligasynyň 8-den 1 tapkor. Şediyen arkada futbol toparının yüngde boljak jogapkärli bätçiliginiň geçiriljek yeri bolan 45.000 orunluk Merkezi Aziyada iň uly geçirilen merkezi bolan Olimpiya işlara taýýarlyk görýär. Ine derdim, ine arkadaň ýoly. Sizin owaňyň etraplarynyň ýol şunu men diýem ýokmy? Şuň birjik ýa-ni liniýasyny size beräýdim-de. Näçip 4 liniýa bir tarapda urýar, 2 liniýa ýene 6 liniýa bir tarapda, ýagny 6 liniýa başga tarapda. Şoň birjik liniýasyny size beräýdim-de owaňyňda. Üstümden urupýar. Ölüm diýär. Ananyň şu gurýan köçeleri, ýollary bizim pulumyzda gurulýar. Gurmanyň öz juhdynyň bir köp çykarýanlar, dine ogurlayanlar. Biz häzir Russiýada geçip dur, 40 milliardan gowra pullar dine gurmanyň ogurlady. Ferdaryň näçe ogurlany, ýegenleriň hemme bizde sifrlar bar. Ine şu tohum Türkmenistan'dan jemlep görsem 60 milyardan ýokary 120 milyard aralygyna diňe şu maşala boldy. Ananyň 1 miljardy hem uğurlamaly ýapýar. Hemme şu etrap o näme bolsa ýapýar şonu. Etmedi. Näçe siz gowy ýaşatyn, siz protest edemgo, aýdamgo, dymp getipýorsyňyz. Ay bolýar, Türkmenistanyň geçdim diýip daş ördü gidip özüňi helak edýär. Näçe? Sen köçäňde ýaşaýan. Köçäň gorap bilýän, köçäňe çykyp bilýän sen. Näçe men köçämde ýol ýok. Näçe oň arkada ýok ýerden bir şäher gurup ýollar goýýar. Bütün dünýäni getirip ýa-ni tomoşa barny berýär. Näçe men köçämde ýol ýok. Näçe Mara welaýatyň gazy gidip dur, daşyrda 30 milyardda satylyp dur. Şoň puly gelip arkada şäher gurmalar, näçe gurmaly, näçe Mara etragyny şäherler gurmalar. Aýdyňany marlar ýadyňan näçe şeýler. Näçe fiýardar bilen gurban baranyna ýakasyndan tutamdy. Hany köçeri gel bäri. Ýadyň ýa TikTokda kadrlar, gel sen bäri, men köçäme dertip köçäň mürkün. Sen geldiň marwela, gel men köçäme, ine köçämiň ady, ine men jaym, ine men şundan çağıjyklaryň gününe geçýär, okug diýip görkezdiň ha. Dem zo hiç adam ýok. Ağladım, ağlamadyk çağda emjek ýok. Türkmen akly. Kaçan biz gurulap başlar. Kaçan biz problemlarymyzy aýdyp başlar agdymyzdan. Ine şonu Türkmenistan döýürler. Ine biz sizi şoňy itelýär. Ölmeliler, söwmeliler, aýtmaly problema. Problemany aýtmasaň, ýa göterişiň diýişýäli, gidler hemmeler hiç kim bilmesin, wagt şu ýerde atyň adamlar öldürün, hasap etmeň, arkada şäherüň, milyard çap oglan, daşyna çykmasa bitti. Bana da pulunu verin, men gözüm bilmem diýip içinde hemme onuň edarlary gözünüp getýärler. Ine bu geçýär. Näçe siz gurulap başlar, ananyň 11-nji bök bulgap başlar. Näçe pul ýok, näçe ol ýok diýip gyýryp başlar. Siz imsin oturýarsyňyz, adam ýok. Ine şeýle ýagdaýlar. Gelin seýredelim, şol ýa-ni özüne milli lider diýen iki derek gahrman, Türkmenistanyň pullaryny oglap gahrman bolan iki derek gahrman näme işleýär? durmuş ýerleriniň işin tarapdary gahryman arkadamyz ýurdumyzyň täze taryhyna altyn harplar bilen Şuraya vilayetlarda köçeleriňiz barmy? Mena etragyna diýen. Vilayetlarda barmy şuraya? Bolmaz. Näçe bolsun? Häkimler özü ogurluk edip pul oglap getipýär. Öz korrupsiýa skemasy bilen. Prokuratura, MHM, polisler diňe pul ýasapýar. Halk imsim oturup gidip daşyrtda pul ýatýar. Şu pullaryň MHM polisi ýagny
naharlap ýör. Ananyň şuň kugunda MKM polis gedaýlar. Şoň alýan aýlygyny ýaşamaga aňyrda dursun. Öz eşigini dikdirmäne pul ýeten ol. Alýan aýlyklary. Hemme alýan pullar sizden alýar. Talap, korrupsiýa edip, bolmadyk ýerde bir jenaýat iş açyp, üstüňde bir topar bolmadyk zatlar atyp, bolanok diýip boljak zatlardan ettirip sizden pul alyp, ene sirekliýäňiz. Ananyň sirekliýäňiz. Daşynna işleyen adamlar şu videoyu görüp durumlar men size yükleniyorum. Siz korrupsiýany saklap dursun Türkmenistan. 3 ayjal pul vermem. Ananyň MKM polis öýleri gurbany tutup gelýärler. Gelin sistemany çalışanyň bize aç ölük diýerler. Neden o? Diňe maşgalaňyda, diňe iýmitini töleň, başgalar tölemän. Jaňam, beýlikiňam durdun hemme zady. Pul ýerden hiç sat almaň, 3 ay hiç sat almaň, diňe produkta soňy diýsen, görün näme ütke Türkmenistan. Siz saklap dursun. Şoň üçin ay Türkmenistan düzelmez diýip Warşawada oturup biýrek biýrek ay Allahjan Hudajan. Bizim ýagdaýymyz gowy garnaşlar pul ýerek olun kan gowy diýip onuň ýa-ki polis MKM'ler finansiýa edip berip olun gowy, bulun gowy. Umuman hemmämiz gowy, gurbany serdarym pul oglap ýolar, olun gowy ýöne Türkmenistan katastrofal. Häzir pul ýok Türkmenistanda. Ýanlaryň aýlygyny näme berjekini bilemem. Fevralyňky 3'ü paýlap berjek bolýar. Pastobeler pensiýany dol aýryjak bolýarlar. Bilýärmi şonu? Olam näme diýip? Daşa ýurtda işleyen adamlar içinin korrupsiýasyny saklap, ýa-ki olaryň rejimini saklap durlar, ine şoň üçin hem şu zatlar bolýar. Saklamaň şonu. Bir 3 ay jagaat beseden ekonomiýadan maşgalaňyzy ýereňdi bir köpügün sowaýma dursun, maňa da videoda görkezip puluň näçedigini her aýyň soňunda. Bir köpügün soňunda. Diňe produkta ine $200, eşige $50. Şondan geçme. Hani görün 3 aýda näme ýetdi? Bir daşynda nämedir? Ine etbiljek adam. Bizim 5 ýylda çykyşlarymyzda jikmejik düşünürük nämet bolýar daşynda oturup. Men size aýdýana, kofe içip şuraya yıkıp bolýar. Köçe çykmagam gerek. Türkmenistanyň içiniň halky 3 gün öýünde otursun, köçe çykman, işe çykman 3 gün. Zabastovka. Öý zabastovka. Yaramok. Şuň dedim gelen o. İşden arayam aýyp goýber. Oturup 3 gün. Daşyny aklar. Öňünden 3 ay pul geçirmän. İçindekilerim 3 aydan soň 3 gün oturdun, boldy, tamam. Türkmenistan bitti. Mesela aýdym. Bitti Türkmenistan. Şu ataly ol gaç gidýär gönü. Köçe çykmagam gerek. Biz size milyon variantlar verdik. Siz bolsa ay bular näme diýär, bular daşyny otyr, daşyndan urulýar. Daşyndan urulýar, riskler alýar. Biz maşgalamyzy, öýlerimizi riske goýýar. Aktivistler Türkmenistana alyp gidýärler. Hemme zatdan etýär, öldürýärler, hemme zatdan etýär. Ýöne siz hereket edin. Kaçanda hareket etmeden rezultatdan bolmaz. Näçe rezultat boldy? Şoň üçin men size her wagtda aýdýam. Hareket edene bereket. Hareket eden okmy? Ýokurdan saňa derek Allah etmede. Mümkinçlik dolu diýär. Hareket et. Ine serden ýene bir gezek näme diýär şu adam? Ýapyk binalarda göýse urşturmagy boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň geçirilmesi geçen Aziýada oýunlarynyň sport ýarşlarynyň ýetatyň şany bolan Alabaýyn Mozedim. İýlere daşarda ýatýar. Ýogrun düşükdir. Bir niýeden bolsa bir ýogrun tapyp doğrudan ýatýarlar. Köçelden geçip bolan. Bu bolsa şu Ronaldany garşy aljak bolup, bu Ronaldo bütün Türkmen halkyndan iň uluzat. Şu Ronaldany garşy aljak bolup, ýa-ki bir topor çäýerleri görüp, bir topor ýa-ki firmalar pul çykdyjyr edip, gerekmejek zatlary näme edip. Ananyň Ronaldo Fransada gelýär. Hökümetiň gylam alamy? Aýdym. Gelýär, oýnak gidýär, boldy, tamam. Diýersiň bärde hawa Ronaldo da var, Messi ama beýlikler ama hawa olurdy, olýar ýok. Hawa barýar, pul töleýär, ýa-ni tribunada gıýgyrýar, bilkler alýar, gaýýar bolup. Üýtgeç oňa ýa-ki bir super nimeler. Ananyň olur awtobusy gelýär, oýna awtobusy gidýär. Bu bolsa hemme işlerini taşlap, milli lider bolup, ne ideýa tap berdi. Milli ideýa, ýani
Şoň millidir olacak bolan ideýaň bolmaly, programmaň bolmaly, bir urum bolmaly. Ýagny neme tarapdan sen ahlak tarapdan bir ýol közmeli. Ne ahlak tarapy bar? Triyeki. Ağırlıkçı, pul oglayan korrupsiyoner. Hemme adı falşymy. Attan ýykylyp çempion bolan. Hemme adı falşymy. Şununy Ronaldo'ny garşy aljak bolup, ýa-ni bütün dünýä öýüni tanajak. Näçe? Siz hiç tartýaňyz. Siz köçelüňizi görkezäňiz, kyn ýagdaýlaryňyzy görkezäňiz, gidläp oturýarsyňyz. Goňşuňyzdan gorkýaňyz. Näme seni utanýaň? Ýagdaýyň erbet bolsa, sen näme ونه? Sen işleyecek, alacak, iş bolsa gidecek, 2-3 tümeni işleyecek. Sen näme ونه? Maşgalan kötünýem aýtmaly. Men şoň üçin size diýen. Ine Lewaň halky aýtdy, çykdy. Edil, şo gün düzeldi. Şoň üçin indiki mary velayet size bagly. Sizden gaçyk ýa sizin baýlyklaryňyz uçup gidip otyr. Arkadak şäher bulup otyr. Şulam sizin puluňyza Ronaldo'ny garşy her gün sportiwny kostyumlaryny çalyşyp ýa-ni bağırlak edip ine Ronaldo gelýär. Şurada hem arkada dik gıyrmaly ine men özüme reklam etmeli şurada dik gelipýär. Gurban bol giýjek ne işleýär oğluk bilen. Siz bir günem öz geljegiň üçin, watan üçin herget etýär. Gurban öz maşgaly üçin, ýegenleri üçin, doganlar üçin, oğlu üçin, gyýy üçin giýjek ne herket edýär. Teredim. Gerekmejek zatlar amedýär. Siz herget edýäň. Oňa näpis bolsun? Aydın. Ýöne bir-birimde ağlap ýürenmizin tok ýok inanyň. Bu banditler. Bu adam öldürüp, gyýlary doğrulap öldürüp bitirýän banditler. Sen şunu ağla hedil edýär. Ha. Men onu şoň ýa parçasy edýär. Sen şundan dogry toğra Gurbalyň ýüzüne berip bir dogry toğrak görüp gaçyp gidýär. Baryp ılgap şu näme etmeli bolsa edýär, şuraya stadiona barman. Şuraya ýagny Ronaldo'ny garşy alman sizi garşy alman. Size hatta aşağıda giyme ana. Bundan beter kanalizasyon aşağından biz çıkmasak bolmaýar, biz masara bolýar. Diňe marlarda Lewawam, Balkanam, ýagny Daşowdam, Ahalam hemmemiz. Kim o şular? Näçe biz çekýär? Näçe biz köpelmeli? Bunyň ýa-ni çağlary Dubayda, Angliýada, Fransada gedip ýa-ni pullar top ýörmeli. Näçe? Prezidentim bir adam. Galany ýöne nakleblikler. Gurbandan başlap, ýa-ni doğrularından başlap. Hemme. Nakleblik. Bizim pulumuzda ýa-ni hedil etýär. Näçe? Inanyň Türkmenistanyň içindäki tebii baýlyklar, hemme ýa-ni içindäki zatlar bizimkidir. Gurbanlyň kandan serdarynyň dahyly ýok. Wagtdan gelen adam Gurbana wapşe maşenik ön basmaly muny çekip durdy. Bunun dahyllary ýok. Gurban uly öz sadakasyny nedende adamlara pul töledýär. Bir köpük çykdagy et görenok ömrüne. Ine şuraya terdim. Şuraya adam dolundurýar, şuraya kezzap. Muny tutsak etmeli. Gören ýerimizde muny biz halky öňüne goýup jogap berdirmeli. Nanyn? Gelin indi kadrlar terdelim vatandaşlar. Şekilde ünsürli. Bilinçli. Şun bir statuyan maykasına teredip baka berýär. O adamlarda köçe ýok. Geçip bilen o köçeden eşekler, eşek arabaly geçämden geçip bolok. O da turunsyň. Şunu ýanky näme? Arabaýyň şekili. Renkine de teredip. O şun renki bir ýyrak dip ýanky. Şu da meýerşler terediýär. Gördüňmi? Öýde gerek galanlar. Öýüne reklam etmeli galanlar. Yaman şipitilmi? Her zada ünsürýär. Ýönesiz mun agdynda da ýok, pikirinde de ýok, aňynda da. Näçe? Ses çykan oňa. Lewap çykdymy? Ine Lewap barman gurkýarlar. Keypine barıp Lewapda neme serdar maşinler paýlanok. Maşinler barda. Gurban uly. Sen arkadaky sowjak pullaryny serdar berdim Hamedow gidip maşinaly büdjetden şo pullar indi arkada gurmana hiç tat ýok. Hiç tat ýok. Telekçiler näme berjeğini bilemok. Arkadak şäher gurýanlar Türkmenistan bankrot serefap bolun. Size pul tölemediler. Ilgap siýdiňi saralar. Şular. Inanyň pul ýok. Şoň üçin serdar maşinler sowdy hemme pullary. Inni gurbanyny bilenok, inni bilini gurbanyny
Şo pullar ýok. Näme sen adamyň öňünde durjak, näme sen gaçyk giderdiň, o nimesi ýok. Ýöne öz puluňyza material bolup arkadaş şäher gurýanlar pul ýok. Geljek hem bellisi ýok. Sebäbi büdjetde häzir pul ýok, alyp bermäne pul ýetenok, polis emhana pul sorap durup olar ýetenok. Olmaýdy. Ýene açyk bir garaşýar. Eger bizim meselemiz çözmesem, bizem özümüz sen tutuşak diýär. Sorulmaýdy. Bizar bolduk şoldan, atal oğlundan. Bizar, halis bizar bolduk. Giday bolup kaldyk diýär. 3 ay tölemem Türkmenistana. Pullary ýanky töleseňizem ýygnak goýun. Ýöne gerek bar. Bakalar maçar. Ananyň emheme polisler öldü tutup halkyny getirýär atal oğlunu. Ine şu ýagdaýda. Ýene terlerim şu kezalar. Futbolörni büyük ýeňişlere ruhlandyrdy. Bu gedekki ýarşda da adabaýyn şekilden halkara futbol beýatjygynyň nyşany hökümine seçilip alyndygynyň Bu futbol bilen de sen ölýän, köçüde ýetýän iş ýok da futbol bilen. Ine muňa derdim ikinjisi näme işläp ýörsedim. Wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdikleýär. 26-njy ýanwarda hormatly prezident. Ünserdingizmi? Inni şular adamlar çarşyldy. Men tanqid etdim bir gelek. Şol bir kadrlara öküdip Serdar ýygnagy meseleni. Şol bir kadrlara öküdip Serdar ýygnak geçirdi. Tan tehnologiýa diýip ýygnagy meseleni. Şol bir kadrlara öküdip bizi anlap ýörler. Inni şu gedek kadr çalşdylar. Ýanky şöýerde öň Raşid Meret durýardy, mejlisin başlygy durýardy. Hemen çalşdylar da hakyky telefon etdiler. Serdar ýygnak geçirip bilen ok. Men size aýdyn Serdaryň näme işi? Ine Serdar golýanlar aýdyn, Serdar şans bermeli, etmeli. 3 ýylla şol adam, şu Serdar diýilen adam hiç hat öňürülmedi. 3 ýylla Türkmenistana bir tane reform etmedi. Eden zady viza vilayata girmeliler. Vizany ýanky mundan meter gysy, mundan meter nyslar gysy, bahlar galdyrýar, pensiýalar ýanky galdyran ok, pasobyly galdyran ok ve katastrofa getirip Türkmenistan. Näçi? Atal ogul paýlaşdylar. Serdar aktivistler gowulýar. Aktivistler tutup getirmek ve adamlaryň ýanky ses çykmady ýaly şoları basmak. Ine Serdaryň işi. Şundan çykan ok. Neden hojalyk işlerine düşünen ok ýa uğur däl. Ekonomikada nol, teknologiyada nol, iqtisadiyyatda nol, ýanky her hili uğurlarda, ulgumlarda nol düşünen ok. Производство et görnok, zavod kurup görnok, adamlar dolanıp görnok. Ýöne gulugyndan çekilip şu stola getirilen adam. Serdar Berdimuhamedov bilen kakaty paýlaşdyryp boldy. Bular kreslany gorýar. Egerde aktivistler halk kaldyrjak bolsa aktivistler ýa oğurlak kaçýar. Kakaty bolsa biznes edýär. Oğlum sen kreslany gory, pullar men özüm ogurlan, men professional, men 2 gerek kahraman şulugunda diýip ýanky pullar ogurlan. Ine bolup geçýän zat men 2 sözde gata sağda ýagdaýda size düşünürüm. Mundan meter näme düşünjegimi bilemok. Rasledowaniýa geçirip dur, intak men netijesem size aýdan gata geň görürsiňiz köp tagda. Ýa bire köp zat belli boldy, şo birlikler ýöne ulukdy boldy. Ine şeýle ýagdaýlar bolup geçýär, Serdar köçeler ýok bolanlar. Ýene halkyň agyr ýagdaýynda bir ýyl uruşa gidip maşgalatyny eklemeli bolanlar. Bizim halkymyzyň 45%, ha 50% da bar ýa, daşurda gidip işlemeli bolanlar. Bu fan tehnologiýaly ýygnaklar geçirýär. Maňa jogap beriň, şul bir ýygnagynyň netijesi barmy? Bir ýygnagynyň netijesi barmy? Ýok. 3 ýylla boş saatlar gurkup bizi allak gelýärler ýa bire prezident de başbakan beleka milli liderden kezza. 2 bolup ola aýdýar, oglum sen kreslany takla, ol aktivistler gyr, halk kelletini aldyrmady ýaly, kelletini opary ýaly. Menim pullary ola paýlaşarsyn kim? Ine ataly ogul sistemasy. Bu diktaturam däl, bu ýöne banditçilik. Men şoň üçin aýdýar. Bizim geljegimiz ýok. Şu türmäge basmasak ataly ogul. Bizim geljegimiz ýok. Bütün Türkmen halkyny bunu böl. Paris bol, emhem bol, vice-premier bol tapagy ýok. Sana eger böwet bolmasa, şu korrupsiýa edýän bolsaň, sen çağaň böwet. Sen weçna bolmaýar. Sen basarlar, öldürýärler, işden aýrarlar. Çağaň şu sistemany dağdan akdip zorlak gelerler.
Näme dersin? Ağlardyň oturup ahalına. Onu öldürecek boldyň ýöne sen gorkak, sen zaложник da. Zaложник wagtda agdyň açyp bilmedim. O gyýyň dolanmy açalım. Ýok. Şonu koda barmalyň diýen. MHM, polis, halkyň tarapyna geçin. Siz halk üçin işleýäňizde, ýa-ni dogrymy? Kasamyňyzda halk diýip aýdýaňyzda, watanma, halkyma hyzmat etjek. Bir tan bandida hyzmat etjek diýip aýdaňyz oga. Onu näme diýip edýäňiz? Bir tan bandida hyzmat. Näme sebäp? Aydın hani. Ya arkada ve onun oğlu bandit der mi? Yanlış ya. Banditler. Bütün dünya biliyor. Bütün dünya tasdikma oluyor. Ne yapacak şu an hizmet ediyorsun? Ne yapacak siz banditlaştınız? Ne yapacak siz bandit olup yankı banditlere hizmet ediyorsunuz? Ne yapacak? Ne yapacak oldu size? Siz şuraya ruhtan açıp şuraya ahlaktan kaçtınız mı? O ne yani bizim polisamın banditlere hizmet ediyor. Kaçan boldy Türkmenistan'ın edilýän taryhynda bolmuş zatlar ýok. Kaçan MHM iktan bandida hyzmat etdi. Türkmenistan taryhynda hiç wagt. Näme siz şunu ediniz? Özüňize soraň we egerde çözüm tapmasaňyz ýanyň kommentarda biz size düşünip berýän şonu. Ine Prezidentmede Serdar Berdimuhamedov Ministrler Kabinetiniň başı şol çäreçi fan teknologiýaçy, fan teknologiýa diýip, ýani şol arkaly ýygynak geçirýär internet ýok Türkmenistan. Häzir hemme terketlerdäki internetler ýapdy. Ýagny Özbekistandan, Irandan, Azerbaýjandan, Orsetden VPN üstüne gelýän zatlar bir-birinden ýapmady. Bul halkyny kör etjek bolýar. Bul halkyny kör we buluksuz etjek bolýar, eşitmeli etjek bolýar. Onsoň şol adam näme getirýär? Agruna getirdi. Bundan beter. Bundan beter dine beterleşki diýendir. Sen beýle ýatsaňam, eýle ýatsaňam $300 milyon Amerikada utsaňam sen şunu çalışmaly. Alaç ýok. Biz şol çalışmasak geljemiz ýok. Ine şu ýaly Urmatary Atagallyň hemde welaýatlariň häkimleri şol bir kadr, ýa-ni Terdaryň kadryny iki stolda, ýa-ni dürli kadrlary bulara montaj edip, ýa-ni ýygyna mümkin Terdaram däl, başga ýerde çeýendir, ýöne montaj edip gökýärler. Ferdar ýygynak geçirýär. Ferdar prezident roluny edýär diýip. Çäreçi näme diýär? Baran ýerine de lenta gaýdýar. Gaýdýar boldy. Onun prezident boldy. Interview berip bilmän bolsa, press konferensiýa berip bilmän bolsa, çykyp tişraty gurlap öz programmasyny aýtyp bilmän bolsa, netice çykarmän bolsa, bir adamlara açyk efirde maksatlar, ruhsatlar, ýa-ni görkezmeler berip bilmän bolsa, kim ol? O köjedak etdiler. Ine şoň üçin Türkmenistanda reforma ýok, hiç adam ýok. Beýlekem, ýani Ronaldo'ny garşalyp. O halka közenip ýör, daşörtde ölüp ýör, Ronaldo'ny garşalýar. Nämemiş? Ronaldo'ny garşalýar. Ine dedim. Ese görkeň Ronaldo näme garşalýar? Ha, ünsörüm. Ronaldo we Gaptalak prezidentler serdim. Birini serdim şu. Konser, çäreler, oşoşmak, medallar, gahramançylyk, eýle beýle pul ogurlyk bul gurban boly. Ýöne bir ýerde işlemeli bolsa, oturup ýa-ni wekilleri bilen, halk maslahaty bilen mesele çözmeli bolsa, planlaşyp, onu düşünje barmy? Moşennik обычный. Suratçıga düşer, dörtte o çağçıklar köçe çıkarar. Ya aeroportda eşiksiz atır, soğuklu durur. Olur yatırtmalı. Bir göz bağlamak için de. Diyene hemen at faşıydı. Beýleki döwletde de $150 milyon meçhitler olur. Yani hiç etrafta yol olmaz. Yine men gurbanlaýdym. Sen bir owan köçeleri gaty etse bir näçe 15 kilometr. Oy 50 kilometr bolsun. 50 kilometrňa men sana aýdym 1 kilometri 200 000 manat. 200 000 dolar. 6 sany yol ýa-ni stol bolar zatlar bolmasa 50 000 euro. İki tarafında bolsa 50 000 euro. Şoň ýa-ni ýer standartda urmaly. 50 kilometrň 250 ýa-ni 2 milyon 500 dolar. Sen arkadaş şäherininden 2 milyon 500
$1000 alıp bir tane owan köçülün düzedäýde. Indi men sana bir gowy diýe berýär. Şol owa sen adyny ýöne aýdar durar. Edäýde şonu sen. Etmedi. Näme şol owa şol etsin. Eger owa bolup agdyny ýumma otursa. Näme etsin? Owan pulny alar. Ýa-ni nebit gadan gelýän şoň dowlat alarda arkadagyny gurar. Näme? Soň arkada ady galýar. Niýabyňa düşýär. Men öleningden meni ýadymdan çykararsyňyz, ýöne Türkmen maşy ady galar. Türkmen maşy diýip şäher aýdyganda meni ýatdardylar. Nedip bolsa biz barsak Türkmen maşa hiç tohum bilen ýok eder, hemme de atdy. Gaýdyp eşitilmedi ýaly eder. Ol bizim iň gara günler. Türkmenistanyň we Türkmen halkynyň iň gara günleri. Biz olar ýok, biz olar ýatdan çykarmaly. Diňe gowulugy, bizim gahrymanlarymyz bar. Bütün Türkmenistan taryhynda bir topar gahrymanlar bar. Hany unuratdy. Näme olar şoň güne Türkmenistan döwlet kurup şoň gahrymançylyk berenler. Näme kezdaplar gahrymançylyk berýär. Sebebi bizi banditler basyp aldy. Uruş gidip dur. Ne şoň üçin. Keypler boýunça çempion, dünýäniň çempiony. Medallar boýunça özüni unutmayan adam. Şu Türkmenistan'da bir zat et görmeli bolsa, et görüp özüne ikinci gahrymançylyk alan Gurban Berdimuhammedow. Kezzap Gurban Berdimuhammedow. Indi kadra terderim. Yine Kezzap Gurban Berdimuhammedow näme işler? Halka közünüp ýör. Bu näme işler? Hani terderim. Tagdym durmuş ýerleriniň işin tarapdary Ine köçeler arkadaş şäheri ýok ýerden gurulýar. Näme Marvel aýat haçap centralny köçe şuraya gurulýar. Iň bäksi. Näme Lewapda bir merkezi köçe şu bolýar. Her tarapdan 4 her tarapdan 2 ýol gurulýar. Ine bäýerde 6. Ne şu ýerde 2 ýol her tarapda. Ýemme tarapda 1 2 3 4. 4 2 6 6 12 tarapdan ýol şu. Näme vilayetlarda 3 tarapdan ya 2 tarapdan ýol gurulýar. Ya 4 tarapdan minimum. Gurulma näme? Arkadaş şäherde. Şoň üçin gyýyryň, men owamy arkada edym diýip, gyýyryň mümkin size ýanky ederler şonu. Indi kadra edelim. Akşam mesela Gülkün menderim. Yankı kadri. Yine terdim. Arkadaş şäheri. aman arkadaşymyz Terdim 2 ýol, bäýerde 4 ýol. Bir taraply 6 ýol. 4 ýol, 2 ýol. Bir tarap, her tarap 6 ýol. Jemi 12 tarapdan ýol. 2 tarapdan 12 ýol. Näme şu ýoluň haçaby? Ne şu 4 tarapdan ortasyna sol boýup vilayetlarda gurulmaly şonu. Näme? Gurulmaly. Ýa arkadaş şäherde. Ine terdim. Ýene de Ronaldo gelip şu gurulmany ýykaýmasa Türkmen halka şu günne şonu ýykmakda. Men şu kadrı söýgül görmedim. Ine şu ýylnakda terdim. Şu kadr çalşynly. Şu ýerde Serdar. Ýa-da men size görkezim. Ine Naky wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdikleýär. Serdaryň 2 stol bar. Şuraya ak stol. Ön kanalizasiýa gurdulyp bolan onu aýyrdy. Köne turat. Serdaryň köne turat şu. Ve sar stol. Onu kakasaýdyp meni seni ýanky untazyň üstüne stolda oturup gökülen üçin men özüme täze stol demetdim diýip şunu sar stol etdi. Interýan çalyşyp. Ine şu öňkü turaty diýmek şu ýygnakda da Serdar ýok. Ananyň şu ýygnakda Serdar ýok. Ýöne 26-njy ine ýylda şunu formaty täze. Öň şu ýerde Raşit Meret mejlisin başlygy dik durur. Indi bular ýanky fan tehnologiýasyny oturup bloknoda ýazýarlar. Fan tehnologiýa boýunça ýygnak geçip dur, bular bloknoda ýazýarlar. Ine
Şoň üçin bu bir şeýle bir dişow falşywka bolýan. Seýredediňe aňyda dursun aglasyň gelýär. Bunu közüm ýanky Gurban Berdimuhammedow bunu enesi tep düşündürüden Gurbanly Berdimuhammedow. Buna mı okudum? Şu kadra mı okudum size? Ondan bir esas temanda geçer. Birinci Aziya oyunlarının açılma münasibeti, Ünsverin. iri iklim ýaşlarynyň alagyny Evet. ýapyk binalarda we Tewürsün oto boýunça birinci Aziya oyunları Ronaldo'nu karşı almak için ne ediyen işler. Ronaldo Türkmen gazdanı yok. Ronaldo Türkmenistan için kahramanlık yok. Ne yapıyor? Önemli Ronaldo gelse kucaklap da bir surata düşen var. Ronaldo'dan avrayını alacak mı? Şu yer kezda. Avraysı kezda. Onun açılma münasibeti, iri iklim ýaşlarynyň alagynyň küçüýürde ýaklanlygy we olimpiýa ýaşlarynyň jaňynyň kaklanlygy hemmeleriň ýadyndadyr. Can kakar, oğulun kostümalık giyer, sportivni. Her daha dediler, yöne bir ova, $2,5 milyon demek, ovan yolunu düzeltmek için hiç hak vermez. Oğullar yöne vermez. Ne yapacak? Onu, son ova, ertekin goğu yaşap başlıyor. Goğu yaşap başlasa, köp zatta nereden olup başlıyor? Değil mi? Halkı gidaylıkta, kursu alt etse, yankı, bir-birinin tapawutly saklasa, onun halky garyp. Şo bir çölüň ýerine ylgap, urşa gider, hemme der ýönüp turmaz. Şuraya bolar. Şo 87 tane ölen oglan, morgda ýatan oglan Ukrainada. Şol adamlar eger turup galyn bolsa, Türkmenistan düzgün bolsa ölmezdiler we Türkmenistana gahrman bolup azatlyk getirdiler. Ene bizim Türkmenler. Etmez ada etmez. Yöne şol etmejek bol, daş ýere bir sivire gidip ölürs bolýan, etmez abi. Kaçanla bir düşünüp başlasak, etip başlasak, onunla bizim vatanımızda, döwletimizde, halkymızda, başgalarymızda, köçämizde hemen bolar. Indi kadram okudyn, şundan soň men esas temamyza geçelim. Ine görün. Yine şu futbol bilen Stadionun meydançaty, onun tomarçylar üçin ýetlenen oturguşlary we beýleki mümkinçilikler bilen içgin tanşyp, bu urda bar bolan meselelerin oňun çözülmeginiň oturguç bilen bolar, ýa-ki statuýa bilen, şekil bilen bolar, ýöne etrap, vilayet, köçeli bilen bolar, halkyň ýagdaýy bilen bolar. Özem milli lider diýen bir kirna. Ine Gurban Berdimuhammedow hakyky şekil surýany. Şoň üçin hormatly ýerleşler, men şunu size ne yapacak? Bulun veriyen ünsverin şu atlara. Buraya bolmalar. Buraya bolonla bütün dünya üstümüzden oluyor. Bulun veriyen. Dinasa. Her adam öz yerine söz bilen hakkını korumalı. Söz bilen niýetlerini düzülmeli. Bir adalet olsa, yön yerden bakalar galyan olsa ayıtmalı. Ne edýäňiz? Men pensionerlere üllenýän, onsoň ayal maşallara, çağla ayal maşallara, studentlere, meçhitlere gatnap başlan bizde çağrış etjek. Köçe çıkıp öz haklarymyzy goramak üçin 5-nji gün her 5-nji gün meçhitlere gatnap başlan köpçüligimizi görkedim. Eger siz şonu etmeseňiz, pensiýalaryňyz ýapylýar. Men size öňüm aýtdym, awgustda galman ýapylýar. Pasobeler doldurulýar, studentlaryň nimet durdurulýar. Hiç tat bolmaýar. Öňüňi aljak bolsaňyz, meçhitlere gatnap başlap görkedim. Gorkup mümkin şonu etmez. Yine parfes etmeyen, köçe çıkman näl meselen çöp bolýar. Kerkede girin. Biz size köçe çıkıp parfes etmek diýen yok. 5-nji gün meçhitlere gatnap başlan. Görürsiňiz, tapa bolýar. Girin esas temamyza geçelim. Hormatly ýerleşler, temamyza geçmekkä men size ýagny bir saýt öküdeýin, ine şu saýda barın, ine bizim saýtymyz. Şu ýerde bizim saýtymyzda hemme maglumatlar bar, ine şu ýerde DBT boýunça
bizim programmalarımız var. Yine bizim programmalarımız şöyle hemme adabiyatı boyunca okap bilersiniz. Yine şöyle egerde bize koşan koşacak olsanız yine donate var. Şöyle donate edip yani kömek edip bilersiniz. Bize bizim görüşümüz için teatrikler var, yine donate var. Yani pul kömeğini edip bilersiniz. Teatrikler var şöyle. Yani seyredip bilersiniz teatrikleri neye olup geçiyor. Saytımız bir neçe vakti işlemedi. Inni biz yine de yani şunu işletip başladık. Inni men yine bir aytacak oýandadım size. Gelin biz esas temamına geçip şunu söyleyelim. Yine men yalnızca size vurdum verdim. Hocurdurdu Şıkıyev ya da o adı Azat Şıkıyev'in maşalası boyunca. Şurur onun. Beş erkek oğlum. Şunun iki doğunu basıldı. Bir doğunu yani altın ayal tılla özel sentyabrın 27'den 28'ine giyecekne üllürlü. Boğulup öldürülü ve öyle yani zayin asarlarını yani $4,000 oraya 8,000 aldığına. Sondan son şu maşala yani Azat Şıkıyev maşalası yine şu hocadır diye önünde oturun ve şular yani basıran oğlanın çağları. Yine şu oğlan şu yani maşala altı Şıkıyev ve onun maşalası doğumlarının prokuratura arz ettiler. Prokuratura her 15 yılından bir adam öldürdü, 5 tane adam öldürdü. Yani şu adam öldürdü deyip, bu adam öldürdü deyip 5 gedek yani koydu. Eğen şu 5 tane durlu adam bir yılın içinde görkezlendiği prokuraturanın korrupsiyanın içine girenliğini ve şu hakiki adaletli çözüp bermeyenliğini öldürdü. 5 gedek şu maşala yok diye biz bir günah adam basacakken biz özümüze oraya günah alıp bilemiz. Bize hakiki bizim maşalamızı yani biz maşalarını öldürün tıllar öldürün adam tapın deyip prokuratura diye. Prokuraturun işi ol. Tapmalı şu adam. Sesli komitet var, derneği komiteti var, tapmalı. Bunu ne yapacak? Mesela çözmeli. Şol yani Şıkıyev'lerin maşgalatı şu meselenin koyunun derine vektörü yani duruşuna. İnni hemmeden şu maşgala geliyor. Yani iki doğunu alıp tılla ölürün bir ulca gıyidini 13 yaşlı 12 yaşlı gıyidini alıp onu meşrutka saklap onu psikik taraftan nimettirip yine şol iki saan daimi ördüm deyip ayttırıp şol iki adamı diye gören kişi bolup yani hiç şeyin iyiliğine tutnama yok. Şol iki saan oğlunu birine 20 yıl birine 19 yıl basıyor. Yine gelin dinlerinin yine Azat Şıkıyev yani Hocadurdu Şıkıyev'in prezidenti yüzlenişini. Ondan ben devam edip size düşünüyorum. Kahraman arkada, kalkanın muğurlayım olup işlep, ecemil olsa öyle hocalıkçı olup, 6-4 yılı kemale getirip, arası halal rekmet çekmiyor, yaşam devrimiz aldamadığı, yahut nasihat verip, dünyadan ettiler. İn kişi doğalım 6 karlıya mirak düşüp olup, 6 götürlağıdır maşgala durmuş vurup, 2 oğul 3 yılı kemale gelip, ağzı bir maşgala olup, 7 arkada halal rekmet çekmiyor. Ve aldamalık diyen devlet adam için diyen çıkarlarından uğralıp yaşak bir kalır. 2020 yılın Gençler ayının 27'sinden 28'ine geçilen giyecesi. 6 yılın yokluğundan peydalanıp maşgaladı tırlavadeli boğu öldürür. 28'ine İyil'den gelen polisiye hukuk bilermen işgarları. Öyde sevcanlı işler geçirenlerine tırlavadır 80 manat için öldürülür ve öyün bir kapısının açarının oğuldan gidilir gelen hukuk işgarlarının ayağın oldu. Yerine ödüyorunda kanun hesabında adaletli çözüp 80 manat öyün açarını takıp verip şu ağır cenayeti aktif verip roldan geçen ortada ağır ceza verneklerini aydın sözlerin karamanı. Yerine ödüyorunda 5 adam tırladır men öldürdüm deyip boynuna koyarlarını 45 yılda 80 manat öyün açarını talep edip gözlep getirdiler. Benim 2 doğanımın üstünden düşüp, merhum tırlağların uluğu servodeli 45 yıldan sonra mektepten 16 yıllar alıp kalıp, orada verdim hürmet prokuror düştü. Orkudup 2 ağasını gördüm edip,
Balkan vilayetinin polisiya ve hukuk işyerleri işten öňörmani, ortadan 80 bin mani öýün açarını ayırıp, 2 doğulma ýigitlerle suud karar bilen 3 ýyllyk onunaşdyrlyk alıp, hukuk işyerleri wezipelerinden peýdalanyp 2 doğulmy sütün mani görkezip, 6 ýylyň pul ýok edip, öýün açarını kanalygyny edip, 2 doğulmy birbirine azatlıktan mahrum etdiler. Ediz arkada, Tırnağı'nın ölümüne sebep bolan 80 bin manat bu öýün açylyp üçin adaletli paýsatly gahrman arkada Akbitber kuruldan muhattat elimden antsýaryn. Gahrman arkada. Gahrman arkada şihri bir maslahatçı Kur'an'ına antsýaryn. Hukuk işyerler, işin öňörman, wezipelerinden hyýanat peýdalanyp, şehirlerin maslahatçılardan ve yaşyetmedi çağalarını ve gelirlerini ve doğrularını tükemedi. Kapı bağışçılar bilen tövür kanun hesabına kepilendirilen hukukları kendisi şehirlerin maslahatçılarını onlar avunuk çağan yeni atadı yetim oyu. Çağaların kavandağını. Tahriman arkada. Şehirlerin dağına yetim. Men arkada bilenýänler bolýatyn erkekler gulak atmasaň çağızyklara gulak atar. Sen millidir ha. Bu çağızyklar millidir. Näme yetim etdim. Şol 10 çağan yetim etdim. Näme diýerdim. Ay men habarym ýok. Habarym bolsa näme işleýän şu ýerde? Git ýerinden. Näme millidir bolup ýördiň? Näme halk masadynyň başçy bolup ýördiň? Näme kuruluşlar eltip şöyle kostyum alaklaryny çalyşyp her iki günden täze kostyum alyp giyip täze sportçylyk edip gitýärsin. Kim o sen? Han bir nemäň bolýan bolsa etde kömek. Türkmenistan degişleriň bolsa, hökümete degişleriň bolsa, halk maslahaty degişler ýeriň bolsa etde sen. Etmersiň sen. Bu toran binamız. Näil Türkmen topragy sen götürüp ber onu Allah bilýär. Inni hormatly ilişler men size dogry düşündireň bolup geçýän zatlar. Ýanky Şyhypowyň maşgalatynyň aýtmagyna görä, prokuraturaň denegçisi Berdimuhammed Orazow ölüm tillawlarynyň gyzy sergözeli 16 günle batyş edip ondan zerur şaýatlyk bermegini talap etdi. Haýwat we psihologik batyş atdyna gyz öldürilenine iki daýatynyň görünligini aýdyp beýanata gol çekmegine mezbur edildi. Yine düňe şoň üçin Serdar Berdimuhammedow sen şu kezdawy Berdimuhammed Orazowy ýerin aşagyndan tapmaly. Bir kiçi şaga batyşlar edip onu meşrutka saklap şonu psiholog taýdan ýanky şuna ýetirip öz daýlaryna tökme atdyranyşy. Ananyň adamlar şol izolatorda kiçi dogony mel ulu dogony gurdurýarlar. Ünüňden şunu kellerini alıp bilýänmi? Sen iki dogonyň basyldy. Bir sen, birem kiçi dogony. Şulary ýanky başlar edip, gurup zat edip, bir kiçi dogony, ulu dogony gurdurýarlar. Onun beter näme Türkmen halkyna? Şu ýagdaýda galmasa, haýhy ýagdaýda galmaz Türkmen haly aýdyn. Ýanyn kommentariýada. Kim şu zatlar gorap ýör? Da berdi. Gün çağırmaýdy ýa. Halk killetin aldırmasın, killetin koparın. Niyemetin şunu edin. Sizden konstitusiyan soracak yok. Men soramam. Men size polunu basın diyen. Yani şoň üçin men aýtdym başta. Serdar diňe halky kogulýar, aktivistler kogulýar, hiç kim galmady ýaly diýe we krestany bolýar. Kakasy oglamakda çempion, dünýäniň çempionu. Bu kedapçylyk guruluşy edip arkadaş şäher gurýan kişi diýe näme diýär? Öz adyny goýýar, ulu şäher gurýar. Tarihe gidecek kol ve şondan pul oluyor. Trivadnon diye de ortada, şonu diye. Yani yapacak, sesimi çıkaramız. O da köçötü zatı, yağış yağsa, gar yağsa, öyden çık bilmeyen otuyor, ayıp Allah can bağıdır. Bir gün yağışam durur deyip. O yağış durur bir gün. Yani sen şuraya bomcan yaşama derler. Sen toprağından, alkıda otuyor gari. Sen ekologiyanın zaylını otuyor. On yaşayan yer pöylü değil mi? Anladın mı? Şoň üçin ine şuraya
Berdimuhammed Arazov Serdar derhal tutup etmeli. Tutup edilmez, medal amalandı şol adam. Balkan velayetin politsiyası 2 doğunun 3 gödek 15 günlap tutup etdi. Onu vurup ve qıynap öldürmek boyun almağı ve pul karşılap açalar kanalı taşlandıklarını aytmağı mecbur etdi. Güýçli tutnabynyň ýoklugyna garamadan tut olary günäli tapdy ve uzak möhleti türmek tutugyna hüküm etdi. Netijede ören täsir boldy. Dogony aşyrdyr ve Mer Şehiwler batyldy. Aşyrdyrda 20 ýyl berildi ve Mer Şehiwa 20 kesildi. Men 19 diýdim, 20 ýyl kesildi. 14 çağap kagasyz galdy. Maşgalaryň ve tagdyn pikire görä bu jenaýat hiç kili gatnaşyk bolmadyr 2 adam türme tutduglygyna hüküm edildi. Inni Hoca Durdy Şehiw ýalňyja men size görkezdim. Ine şu adam, ünsüň şu adama. Şu adam adaletli bolýan adam, diýje ony ýat bilmeýän tebe 2 dogany bir ýyna batyl türmede közenip ýörler. Bir gelini öldü. Ine şu adam näme diýär? Şu adam arda edýär. Prezident Serdar Berdimuhammed ve milli lideri Gurban Berdimuhammedow 24 sany arda edýär. Bu haramda da ýanky alabaýl şekilli ýanky şekilin öňünde şu renki bolanok diýip getipýär. Ronaldo'ny garşalýar. 24 ýyllyk arda ýazyldy şulara. Atalygyny. Baş prokuratura 54 ýyllyk arda ýazyldy. Adalet ministrliğine 8 ýyllyk arda ýazyldy. Türkmenistan meclisine 2 ýyllyk arda ýazyldy. Milli howpsuzlyk ministrliğine 2 ýyllyk arda ýazyldy. Prezidentiň ýanyna hukuk bölümine 5 ýyllyk arda ýazyldy. Innaýdyň Türkmenistan döwleti bam ýokmy? Egerde kanun işlemeýän bolsa, paraxorlar bütün Türkmenistan basyp alan bolsa, prokuratura, MHM, polis gulluklary, diňe banditler hyzmat edýän bolsa, haýty döwleti biz gurduk? Biz döwlet gurdy. Döwleti Gurbanly Niyaz gurdular, öz döwletlerini. Intek Türkmen halky bir gedegem döwletini guran o. Biz 3. Respublikasyny gurmaly. Biz ana saýlawlary geçirip, biz öz prezidentimizi, meclisimizi, deputatlarymyzy, polis bölüminiň başlyklaryny hemmeni saýlap, biz döwletimizi gurmaly. Biz gurup göremdi oga. Gurmaga aňarda dursun. Biz Gurbanyň döwletinde ýaşap ýörüz. Köçe çykyp gurlaýa bilemiz o. Gurleden oklar. Üstümde dubinkar polisleri. Maňlaýyna bermeli. O näme? Egerde sen köçede gurlap bilmeýän bolsaň, ýaşamak näme gerek? Sen ýekede 4 milyon halk var. Köçe üýüşüp gitmeli. Şu birini tanıyan, şoňa ýanky şoňa anamyň bildirýän üýüşmeli. Başalaç ýok. Bular banditler biz şolara garşy görüşmedek bolmaýar. Men size keýpini aýdamak şu zatlary. Ananyň. Egerde siz gowdurmuşda ýaşajak bolsaňyz biz şundan geçmeýin. Ýa gowuluk bilen aýtyn haramlarda näme diýen bilen bolanok 5 ýyl aýtyp geldi. Bolanok. Ýa şu ýagdaý, indi men size bir zapis okutup eşdirjek, şu zapisdan bir eşdirýän ýa. Şu zapiste ýagny Şehiwň maşgalasy aýdýa, hemme zada aýdýa. Ine bir-birden men size eşdirýän. Eşdiň şunu? Murat bilen koalisyon kettirende tylla geliniň o saçyny tutup ýere urupdyr kafele diýse ýüzüne bir şıramama ýok bara. Perman boyuna alanna stena tutup ýyzyny tiklap stena urtum kellesini ýene ekspert näme ketipdir kellesine ýyzyna ýemşik ýeri bar diýip kellesine kan öýme bar diýip ketipdir permanyň aýdan sözler. Deňelýär perman boyuna alanna. Han Murat bilen kuat ýere uranmasa kafele ýüzüne hanım bir şıram ýoga geliniňiz. Hemme gurnan zatyňyz hekaýa siziň haramdan biziň arkamyzda hiç ýyl horsar ýok bilen hiç kim şeýhler diňlemez diýip etdiňiz bu oýuny siz bara. Ekspertiň hani ýeme diýende o broglan gözünde suraty alýan radysam hawa galypdyr. Hor ýüzi maskal tanak bolanasy. Tanak bolmaly o telewizor açykdy uşa. Horam bolsa ýene bolsa da şu suraty daşyna maskala bolsa aňlatýar. Kimiň sypatyndan aňlap bolýar şol adam. Getirin çıkarın. Yuvuptırlar deyip çıkardılar özlen goramak için. Her radiyeti çıkardılar siz dediğin qaralamak için. Kaydan o terecek anam taptınız siz o. Murat'ın elinden, Doğan Murat'ın elinden, damarından, kanan,
salfetka çırşap bir tarap anandırmak için altin anandırmak. Yalan mı zatlan haram zadı. Kan 2 saatte 1 saatte etmen kapkara bolup durýar kan ýa-da. Siz diňe artistliga hikaye uydurup her hil etdiňiz, her hil Tyllaýanyň ölümini var. Oýunjak etdiňiz, oňa tok mu kanýdyňyz 5 saat ejeti. Hormatlar kadamız ecelere ne bir hormat koyuyor. Haram bir gayrat onun altın öldürmelekeniz ima ağrınız varsa altında gayratınız var gücünüz yatan 5 saatinde ece olup yatan ima eceğini öldüreniniz gayrat ne gayratsız haram zaten ne vicdanı çat yatırılyanız haram zatenler. Hakikat yeryüzünün hakikat aparat bağlısı geçirin staydı bizim geçecek şu taydım bizim sözümüz mi olan sözüm doğruduğunu ayıp verecek mi? Haram zatenler. Altın kıdogonu basılandan sonra ne çip altı heleğini öldüren şu haramda dedip eyle o fantaska yaradan morpiyonuz var. O altı doğulları gitmeye kadar başta şey deyip çıkardınız zaten altın sınatma. Fiyablis çıkaran dine altın düşman arzaklıyıf çağrı at avraydan kaçırmak için edeni şey. Şu haramdan başka hiç kimde eyle yatsın ödün aklamak için bile yatsın şu haramda da kan hormaz. Gelini öldürdün şu haram. Bir gayrat, naçar öldürdün. Haram zaten. Haram. Allah'tan yol... Nemci permanın kuadı, şu altı gidenle son kuadın üstüne var. Pul dile bir mandal para geçip kuada sen haltatal kelleğine sen çağalan onda hiç bilmersiniz diye. Sen uca arkasına durunla. O alcırak mırak planların tozun ne yapılan? Murat bolonsa ılgap tıllan öldürebilmer kuada var kuat bilen bir şu korkan bir fenomeni olsa altini ağzınıza yetmeka izini öldürtüp yığınacak adam da perman kan forum o alta eme kuada gücü etmen insanlar bir yatan çağalar nece oldu naçar öldürün haram zada o da haram zada var ne için etiden İslam'a o baba İslam saklar o men bayat alta jangettir tulladan tulallaryn allym diye onu net bilýärem o öldürüp köp bilip ýerinden bil mamsıra o men tulladan tulallarym diýip İslam'a ne lapsy bar menne olamam mara näse İslam beýle öwürdiňiz İslam siz şaýat edip bolanyňyz gaýtan beýle öwür bir gayratlar näse sözlerin permanent bak Zapslar gatdy köp da men size käbirlenişdireyim. Ödler öldürüpdir şeyhi falan deyip yuuptırlar deyip olup eksperti yapan da il çıkarmacak bolup permanıngam opağam hemmesin el çıktı han ölüň gözünden son toçkoda ölüň gözü görünýär diýdiňiz han görünýär çıkarym şu suratı göreýli kimdigini göreýli aňlat ýa kimem orda maskalam orsa ýenesem orsa aňlat ýa bara çıkar şolarlar ekspertde ýurupdyr deyip han boýunnak elidi etre elidiniň suratyny kimin elidiniň deňgelýänini görkedim. Onu inam yaptınız siz. Dine ödü götünüz yalan sözler, şihivler ödü öldürüptür, yuuptır deyip yalan sözler de yaptınız. Dine ödünüz gorumak için ettiniz zaten siz var. Eksperti getirin hemme zat çıkaradır ekspert. Ekspertin o devletin deyip duran sözlerine mestin men eksperti deyip sana hemme zat permanıkla dingelya deyip duran mestin. Hangi odatlar yaptınız da siz. Permanı basacak deydin o ayarlığını siz basıp görün mü perman Altın aslında 7 yıl işledi altıdan yamanlık koramda siz ettirdiniz diyen sözünü men zallı ödüm estime oğul halim diyen sözünü. Sonra onun ödünü çağırıp beyle vurup iyi tarafını uğradıp bize kömek ettik. Prezidente çıkar yuvaşıyor permanı kurutacak bolyan deyip ayarlığın şeydik kaydan molla ayette oturan iyi taraftakilen yanına. Ödünü dine siz ettiniz zaten açın. Permanın ayalına da giyice can edilen perman öldürüllüğü giyice ayalım yatıbilmeyenler o iskenlerde toydukka. Hemme bak yüze çıkıp duqa götlerini yaptılar. Bizim yuvaş arkamızda hiç kim. Dine arkamızda, dine arkadağımız, serdarımız, arkadağımız var. Dine açın şunu gayrat edin var. O kılıcı stet, solal oğlun, ekidip öd uğradan o can akıl hedredin masini görünsen ılgap yığınadığınız asradı. Men gerçindeki yağlığı şun renkini görködüp boynu küçük kırpıtaşlı oğlun suğun yakasını yapıyordu. Men yannak petteler bökəm deyip bir de aytta sözünü. Nehemçik onun yığınap insanını kuadın masini gördün ettiniz. Siz o anne Mehmet varlarım kuadın masini gördür deyip yalan sultnam ettiniz. Olamam da hapsi var menne. Videosu var. Gönü. Eğer ona mı olur çıkaracak azıcık da o gönü. Haram zaten. İlinizde varınızda ettiniz ödünüz. Koramak için.
Berde halka Allah wazifäňde büýsen ýokary Hudaý näet barlaja haram zatalar, bi gaýratlar. Hudaý diýenem bolýaňyz tonman haram zatalar, bi gaýratlar. Esasy esenmämes durdy haram zata elinden gelmeýän zat ýokdur. Näçe adam öldüren bellidir haram zataň bar. Her ubistowada bir sana adam öldüren özüm hakykat dol bilýär. Özler öldürüp aswam açdylar we boynuna goýjak bolup bara. İtmet kratlar yok şulan hormatly arkadaşım. Diňe halkyň içinde uruş gerekkä başga ýurtda. Diňe terrorist öz ýurdumyzy gyryp oturan şu diýseler. Hemme haramlyk şulardan çykýar. Başga ýerden çykan ýurdu ýykyp oturanam diňe şular. Ýurdu talap oturanam şular bar. Tä bilen eline gelmejek zat ýok bar. Kimin ýigrimiji ýylda şo gelinimizde işden baştylçy we Oraz Berdimuhammed. Şeýde ýüzümizde wagt bahýan adamyzy 80% büýüne gasýa sözüň barmy diýe heret. Şeýle kanunam kanun bilekelerde. Büýüne adamlar turmaya basmak nirde başy kanun. Hormatly arkadaşym sen giýjegin halkyň çürüýün giýjäň günni detýän halkyň büýüne halkyň aramaya halkyň arkasyna durdusa adalet aç biz haramzadalardan kutar bideýini. Bizim yalan töhmetten kutar bideýini. Haramzadalan ellerinden bideýini ýa halak edin. Näçe perma ama bizim gelinimiziň beýme bakar gelne sona geljeme jaňa perman ema alkasdan gorkup barýan ýan sözlerini akşam gyýdy we çagalar jaňadan sözlerini näçe ýapdyňyz permany akjyz etdiňiz siz. Bizim iki doganymyzyň aralap bergisi ýok adama bergisi wa diýip statýa goýdyňyz. Bir kuntin plan edip olar hemmesini zapsy we menne gerek bolsa urukçyk olar nädir haramzadalar. Etmek zadyňyz almady bizim arkamyzda hiç kim duranak diýip bara. Diňe öz ýemeleňiz ýapmak çyryn mara. Bir gaýratlar. O bizim doğallamız ucdansız, siz ýaly ucdansız, siz eline naus takıp biýguna oglarlara sütem edip, kuadynda hele näçe gün basyp çağalaryny ýenjip, siz ucdansız, şon ýaly ýatan 5 sagatyny eje bolup ýatar öldürjek adam. Siziň eliňizden geler men ýanaklar. Şyhiflardan on ýanaklar gelme. Şyhiflar ömrüne ady çykyp görmedik bir ýerde bar. Bütün owan ählisinar tamam şonu şyhiflar ogry diýmediler şyhif. Skara bogadyň dazy kuntu ogurlarym bir de ogrum diýmedi, kuntum diýmedi. Siz ýöne olaň mara delillerini ýapyp, tapyp ýeme gorkudyp özüňizi ullanan adamlar da suutname edip olar we onu eleşdi olar şyhifler ogry diýmeli, şyhifler gellerine kuntu diýmeli. Gara şey işi ýapmalar haramzadalar bar. Bir gaýratlar bar. Her hila oýnetdiňiz özüňizi aklamak üçin. Adalet baýy, aparat baýy biz geçmene taýar hormatly arkadaşym diňiz öz aparatynyň içerisinde biziňem haramzadalar. Murada yüzüne durup ullanyp kellesini ütgötüp bar Muradyň ýanyna bar. Men hiç dat diýemak diýe. Men hiç da kuadyň yüzüne duramak diýe. Oje kellesini ütgötüpdirler da bar. Haramzadalar bar. O 4-5 ol öldürdiňiz diýip her hil oýnet çykardyňyz bar haramzadalar. Diňe öldürden raqlyf çar 100% garanti beren şu haramzadaň işi. Başga hiç kimiň de şo gurunat şeýini. Başga da şo giýje şo ýarlaryny açyň, militer bir güni kügünüňem ýyşy däşedat öňden gurunat beren warsy. Sebäbi o ejemiň sadakasyna baramda şu öýünler işgärler tylla gelne erwederbet seret kodun aýyrman ýedi bar. Biz şonda ýemet gaýtdyk bulara ýapsyň maňa ama korpeda atçapmak diýe ýydynda pasny goýdyk. O uje şo ýydyna sülüp berene kenna diňe şo kamaýlaryny berlene kenna şadatlar bar. Diňe gurnap heleýin öldürtdir altı diýip özüň baýlygyny elinden alyp çağalan diýdon arzaklyfyň oýuny atyň üstüne bida at dawat sürün. Haram at dawat olunsa etsin atýan gaýtdan gapsyna. O haramzada teregem şon gapsyndan sowdular şo wagtlar. Şondan soňra mo şöhratçy maýyş daşawdyn geçirip şu öýe salbam şoň üstüne işlediler. Kim gelýär, kim marýar, kim ma öýüne diýip diňe şeýdi işlediler bu işi. Diňe şeýdi etdiler bu zady. Gelin de haramzada gaýratly bolsa ýüzüňize tüküp berjek. Raqlyf çarx gan xor gelýän aýtjaklatlanma gelsen ýüzüňe şo söz jogap tapmaň sözleme. Haramzada näme götüň emedi bişip arada jaň etýär sen haramzada. Ýa-ni bizde maglumatlar köp şu Şyhifatullah gözüň ölümine eli bolan arabogady durdy we sonagul bir tertip aýal özüm. Şo da biziň gelinimiziň diýmedik zatlaryny diýip ýüzüne durup owa
aylan tagyda gol çekdim öňünden bir entegine ýosaba da 10 sanak işgär gerek dip izinden bize şihifler ogry onun munyň malyny algalya o geller kun tutup şon ýalakda bizi erwet hökümine ýemetmek üçin öz eder etmişini yapmak üçin miliseler bilen bile işläp şok ile arda ýazgyrotdy general prokuratura. Şu bir tertip ayalyň mara etmeýän zat ýok özüni ýurt arabagdan çykarmar gol çekip öz kunti tertipsiz birinizden Yine hormatly ilişler, men size ýalňyça dinletdim. Şu ýaly polis MHM o da bar ýanky bir gepleşik edýänleri gerek wagty şu ýaly hakykaty gözleýän garşy uruşturup ulanýar. Öz günälerini ýapjak bolup. Şoň üçin şu işte devlet halk hareketi şu şyhyflaryň işine soňra çeligide adalatlyk şol maşgalada höküm türünçe dakan sagada. Şoň üçin şu maglumatlar her dilde ýa-ni fransuz, ingilis diline çap ediler, bütün dünýäge ýaradylar we Serdar Berdimuhammedow we Gurban Berdimuhammedow şu kurulan sistema ýagny MHM polisiň terrorçylyk edýän halka garşy güreşen sistematyna gap berýärler. Hormatly ilişler, indi men öz çykyşymy gutorýan şunuň bilen wetide birinji bilen jaňylyk arzu edýän hökman öz pikiriňizi ýazdyň. Hökman hem ýerde baran ýeringizde türkmeni gollaň, birini gollaň. Biz bir halk. Biz halk bolup ýapyşyp Türkmenistany düzeltmesek, bul polisler, MHM'ler, prokuratura, bul ýagny tutlar bizi diňe talap gezjek, bizi soýup gezjek we iksan bandida kılmak edecek. Indi men banditları bilýän, Gurban we Serdar Berdimuhammedow. Biheppe banditlar. Siz adam şekliniz ýok. Arkadaş şäher gurup 12 taraplaýyn ýa-ni 2 taraplaýyn 12 ýol gurup bir owada bir gaty ise 2,5 milyon dolar berken. Şol owan küçülen olman hemme zatlar gurup Ronaldo'ny garşy alýan bütün dünýäde kimdiňizi öküjek bol. Halk ölüp tuğka, halk közenip tuğka, halk uruşlara gidip ýanky maşgalatyny eklejek bolup ýörkä. Şu zatlar etmek ol binamatyna aňyry başy bolýar. Şoň üçin biz Türkmen halkyna jogap bermeli. Biz sizi tutap etmeli. Kimde kim? Yine şu ýaly halk galanna, halk köşküňine baranna gurbalyny tutsa, devlete halk hareketi şoňa bir näçe milyon dolar sowgat berjekdigini biz aýýar. Biz hükümetiň üstünden ofisialna size sowgat berer. Şu ýaly kezzapları ýerin aşagyna tutýan üçin Gurbalyň ahrana, Serdaryň ahrana adam başyna bir näçe milyonlardan berer. Şunu tutsa edemizler. Sebäbi Amerika döwletine şu ýaly ulu jenaýatçylary gözlemek üçin 50 milyon, 100 milyon dolar baha kesýär. Birden baha kesýär şu iksany kezzap. Şoň üçin şunu tutsa edilmeli, öldürilmeliler. Şular Türkmen halkynyň öňüne jogap bermeli. 19 ýylda näme etdiler halky? Jogap bermeli. Näçe garyndaşymyz öldü? Koronavirusdan ýa-ni maska giydirmän ölürdi. Maska giydirip öldürdi. Kol ettirip öldürdi. Her hile ettirip öldürdi. Gaçykdyr öldürdi. Awaza. Öldürüp goran. Halky ýeke ýa-ni koronavirusyň garşysyna goýup awgust aýynda 2020-de 100 000 olay bir aýda adam öldü. Sentýabrda 100 000 olay adam öldü Türkmenistan. Kim jogap bermeli? Kezzaplygyňda hiç. Siz adam öldürýän. Şoň üçin şol jogap bermeli. Hormatly ilişler, şoňa men öz gepleşimi gutorýan ýene bir gedek Türkmen amatdaky näliklerini bildirip netije gadanan adamlara berekeler diýen ne şol adamlar täze geljek Türkmenistanyň geljegine bir ýardam etdiler. Berekeler indiki çykyşlara çeldi hoşsag bolun. Men häzir TikTok'a geçen we